Мен Firvastinov Fadhan Magdanoğlu. Çıkışım birinci İski Akbulat Ağolu'ndan, Gerey Orova Ağolu'ndan Ergis günde Yatışlı rayonun mağarip ülgen jitaklayın. Başkırt rayonun Başkırt Kurultayı reisinin orunbasarı Gerey Orova'nın jitakçısı rayonda. Bugün biz zor tulkunlarını bilen şuşu Gerey rayonun zor yayına kildik. 16 kişi kildik yayılaşıp. Bizim rayonda Gerey rayonuna koragan 8 ağıl var. Alar iň zorlary Şulgan, Iske Kürdem, Iske Akbulat ağıllary, Şişme, Aşıyılga, Soraştıbaş, Koşkak ağıllary kireler. Halık bizden Gerey halkı bende matır yaşay. Ağıllarımızda mektepler, ağıl bağları için bütün olaylıkları bulan mekteplerde okuylar. Bağlar mektepki yaştagi bağlar içinde barlık olaylıkları bulan sadıklarımız var. Gerey Orova halkı yaşayan ağıllardagi okuşularının 80% özünün doğan tili olarak Başkırt tilini öğrenen. Soňky ýyllarda çykkan 5-6 klasslarga üsteme edip Gerey Orovanyň bizim tünýä Künbaýaş dialektinde çykkan üsteme kitabı okuw asbabı balalarda kızyksyny tapdy. Alar any kızyksyny okuýlar. Bu bizning şu Yatışly raýonynyň Gerey awullarynda 2800-ge ýakyn Gereyliler yaşaylar. Orovamız bilen gururlanabız. Gerek de soňky ýyllarda olga ösüş bara, awul hojalygynda da oňuşlary dur Gereylileriniň. Mena bu ýyl respublika köleminde ötkürilgen awul konkursunda Şulgan awul bilemesi Soweti 3-nji orunga çykdy. Hem bizim Gerey Orowan respublika köleminde kotarıp donlady. Biz anyň bilen gururlanabız. Şıgışımızны iske olganda aytırga kerek şu Gerey Han iň birinçi Çingiz Handan tamga yer alıp Orovamyzyň başlygynda turgan iň birinçi anda 1600-nji ýyllardagy tarih materiallarynda уже Şulgan, Iske Akbulat awuly turunda maglumatlar bar. Şundan alar bu bizden Gerey Orova halkı Gerey ýylgasy başında hem Barjy ýylgasy başında ornaşkan awullarda yaşay. Ul Gerey ýylgasynyň ismi de şuşa bizden Orovanyň Gerey hanyň ismi bilen bulgandyr dep uýlaýbys. Şoňa bugünkü bizden zor ýyňybız oňuşly ötsen, bu bizge bizni birleştirirge, uyuştururga, kömek geçerge hem türlü şoralarda birden bulup dağında yaşarga eteriş verir diye düşünüyorum hem Gerey Orowan, bizim Gerey Orowan respublika köleminde başkarular arasında özün tanıtırga yaňadan ýaňa zorrak urlarga kotarıp görsätirge yardam eder diye düşünüyorum.